Türkmenistanda adatı bolmadyk rekord derecede ıssy howanyň bolmagyna we güýçli ýeliň turmagyna garaşylýar. Bu aralykda Mara welaýatynda güýçli tozonly ýel turdy we Lebap welaýatynyň Türkmenawat şäherinde güýçli ýagyş ýagdy. Bu ýagdaýlar barada howa maglumatlaryny çap edýän Meteo jurnal neşri habar berdi. Neşriň 10 aprelde çap eden maglumatyna görä 9 aprelde akşam Marda turan güýçli tozonly ýel zerarly bayramalda adamlar 200 metrden uzak aralygy görmekde kynçylyk çekdiler. Marda ýeliň tezligi sekundda 15 metre çenli ýetdi. Türkmenawatda güýçli ýagyş ýagyp ýyldyrym çakdy. Soňky 9 günüň dowamında şähere 2 aýlyk ýagyş normalaryndan has köp mukdarda ýagyş ýagdy. Ýurdun galan territoriýalarynda ýagyşyň ýeterlik ýagmaýandygy göz öňünde tutulanda bu gaty gapma garşy ýagdaý diýip neşir belledi. Bu habardan bir gün öň ýagny 9 aprelde neşir 12-14 aprel aralygynda Türkmenistanyň çäginde adatdan daşary ıssy howa garaşylýandygyny hem habar berdi. Günüň iň ýokary temperaturasynyň tas ähli ýerde bir-birine gawat gelmegine garaşyp bolar. Käbir ýerlerde bolsa aprel aýynyň iň ýokary temperaturasy boýunça rekord derejeniň hasap alınmagy mümkin. Käbir sebitlerde howanyň temperaturasynyň +40 gradusdan aşmagyna garaşylýar diýilip habarda bellenilýär. Maglumata görä 12 aprelde Ahal, Balkan we Mar welaýatlarynda howanyň temperaturasy 41 gradusa çenli ýeter. 13 aprelde Ahalda 42, Balkanda 41, Marda we Lewapda 42, Daşowda 41 gradusa çenli golaýlar. 14 aprelde sowuk howa akymynyň geçmegi bilen temperaturanyň düýüp göterip peselmegine Balkanda +16, Ahalda +21, Marada +32 we Daşowda +20 gradusa çenli aşaklamagyna garaşylýar diýip neşir belleýär. Şeýlede Türkmenistanda aprel aýynyň dowamında gurokçulugyň epesli ýokarlanmagyna, ýagny guroklugyň aşy ýokardan ekstremal derejelere çenli artmagyna garaşylýar. Adatça bolşýaly ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada türkmen media serişdeleri açça-çan maglumat bermeýärler. Ýurdun Altyn Asr telekanalynyň Watan habarlary gepleşiginiň 9 aprelde efire berilen sanynda howanyň giýje gündüzki temperaturalarının hepdäniň ortasynda ýokarlanmagyna garaşylýandygy bellenildi. Ýöne onda 10-16 aprel aralygynda ýurdun çäginde iň ýokary temperaturanyň 37 gradus bolmagyna garaşylýandygy bellenilse-de tozonly ýeller ýa-da gurokçuluk barada hiç sat aýdylmady. Soňky ýyllarda Türkmenistanyň dürli sebitleri gurokçulukdan, anomal ıssy ýa-da aşy sowuk howadan we güýçli tozonly ýellerden ejir çekýär. Azatlyk aşy sowuk gelen gyş pasyllarynyň ekerançylygy, maldarçylygy ýetiren zyany, soňra anomal ıssy howanyň netijesinde müňläp düýäniň we owunuk mallaryň susuzlukdan we açlykdan haram ölendigi barada ençeme gezek habar berdi.